Serginin açılış davalatına aydın sağlı çıkışlara giyin orun berli. Yerine yetiren aydınlarda Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyzyň saýatyna we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň parasatly başdanlygyna gazanylýan belen sepetleriň, dost sogonlyk gatnaşyklaryň we 2026-njy garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watlat muradyň mekan ýaly belentden wasp edildi. Sonra bir yerde hormatly prezidentimizin sergi atnaşylara iýilen gutlagy golly. Şeýlede dawarada Türkiýe Respublikasynyň Sewda ministri Ömer Bola çykyş edip, sergini geçirmäge döredilen ajaýyp şertler hemde Türk wekilletine bildirilen mihmansewerlik üçin Türkmen tarapyna tüýs direkden hoşalygyny beýan etdi. Sergi özüniň köpdürlügi bilen bu ýere gelenlerde uly täsir galyrýar. Sewda Senat idarasynyň giň zalaryna Türkiýanyň senat mümkinçilikleri bilen taşdyrýan 100den gowra kampaniýa öz diýwalyklaryny ýaýwanlanyrdy. Olaryň hataryna şalt tepkilerden ösýän kiçi we orta telekeçiliň wekilleri şeýlede eger uly senat kärhanalary bar. Giňe şöyle sergi iki dogonlyk ýurduň arasynda dörli ugurlar boýunça ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny mundan meýlekde hemme taraplaryň ösdürmek üçin eger uly mümkinçiliklerin bardygyny äşkar etdi. Tergatnaşlaryň belleşleri ýaly Türkiýanyň dünýä belli kampaniýalary halkara giňişliginde agtawaly hyzmatda şökmünde ikrar edilen Türkmenistan bilen gatnaşyklary ýola goýmagy uly gyzyklanma bildirýärler. Şeýlede Türk kampaniýalarynyň ýoly başlanyň hemde wekilleriniň belleşleri ýaly Atawatamyz Türkmenistana daşarutly hyzmatdaşlaryň netijeli iş alyp barmaklary uğruna ähli zirur şertler döredilipdir. Bu ýurun ygtybaly kanunçylyk binýadynyň bolmagy halkara gatnaşyklarynyň uly geljeginiň bardygyny alamatlanýar. Şonuň bilen bir hatarda iki ýurduň arasynda sewda ykdysady hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek, dörli ugurlar boýunça tejribe alşmak häzirki döwrüň möhüm meseleläriniň hataryna kesitlenýär. Belleşýäli ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň we gepleşikleriň netijeleri boýunça alalaşyklaryň gazanylmagy özara berhwetli esasda ýola goýulan gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösdürmegine giň ýol açýar. Şunda değişli ugurlar boýunça hünärmenleriň taýýarlanmagyna, gatnaşyklaryň hiliniň we derejetiniň ýokarlanmagyna zerur ünsürlýär. Şeýlekde iki ýurduň arasynda dörli ugurlar boýunça ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hil taýdan täze dereje çykýar. Bolsa ynanyşmak, birege hormat goýmak esasyna ýola goýulan gatnaşyklaryň iki tarapy üçin hem berhwetli bolmagyny şertlendirýär. Serginin şäherlerinde Türkiýanyň dörli ugurlary boýunça iş alyp barýan kampaniýalarynyň haritlary, maşyn gurulşy ulgamynyň önümleri we gurulşy benägerlik boýunça gazanylýan üstünlikleri giňden beýan edildi. Her bölümün köp adamı bolmagy dogonlyk ýurtda önürlýän önümlere ul istek bildirilýäniň adyň tutnamasydyr. Şolar wagtyň özünde gatnaşyklaryň täze ugurlaryny açmak, değişli ulgamlardaky hyzmatdaşlygyň maksatnamasyny işläp taýýarlamak boýunça zerur tagallarlaryň edilýänligi bellenli. Türkiýeli hyzmatdaşlar uly geljegi bolan türkmen bazaryna öz ornuny pogtalanyrmagy we dogonlyk ýurtda ýaýwananylan giňme şöyle özgörtmeleri durmuşa geçirmäge hemde belelikdäki taslamalara işçen gatnaşmagy uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Belleşýäli munyň özi hyzmatdaş ýurtlaryň milli berhwetlerine laýyk gelýän işleriň üstünlikli amala aşylmagyna ähmetlidir. Gahryman Arkadamyzyň başlangyçlaryny münasip dowam edýän hormatly prezidentimizin başlanýagyny durmuşa geçirilýän açyk kapylar syýasatynyň netijesinde Türkmenistan dünýä ýurtlary şol sany dogonlyk Türkiýe Respublikasy bilen gatnaşyklary ýygyl ösdürýär. Türkmenistanyň Türkiýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlyk strategik käsete eýe bolup, iki halkyň taryhy we medeni umumlyklaryna esaslanýar. Türkiýe Respublikasy ýurdumynyň iri sewda hyzmatdaşlarynyň biridir. Türk kampaniýalary bolsa Türkmenistana giňme şöyle infrastruktura taslamalaryny durmuşa geçirmekde öňde baraji orunlar eýleýärler. Iki ýurduň döwlet başdanlarynyň arasyndaky netijeli syýasy dialog bu gatnaşyklary hil taýdan täze derejeye çykarmagy hemde mani mazmun bilen baýlaşdyrmagy kuwwatly tergi berýär. Her kwata hyzmatdaşlyk dokma senatyndan başlap owa goşulygy gurulşyk we ýokary tehnologiýalar ýaly ugurlaryň giň toplumyny öz içine alýar. Özara harit bolan şonuň ýyl saýyn artmagy bu gatnaşyklaryň üstünlikli ösdürilýänine şaýatlyk edýär. Türkiýeli önümlänirjiler önümçilik kuwwatlyklaryny döwre alplaşdyrmak üçin niýetlenen enjamlaryň we tehnologik ulgamlaryň iň täze görnüşlerini tanışdyrýarlar. Ýurdumyny senatlaşdyrmak boýunça milli maksatnamalary durmuşa geçirmek bilen baglykda bugur içkin gazaklanma döredýär. Mälum o şeýle Türk kampaniýalary köp ýyllaryň dowamynda ýurdumyzda şäher gurulşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmäge işe gatnaşýarlar.
Diýwarlyklarda döwrewap gurulşyk bezek serişdeleri we akylly şäherler üçin innowasion çözgütler görkezilýär. Gurulşyk podagy Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň esasy uğurlarynyň biri bolup çykýar. Köp ýyllaryň dowamyny Türk gurulşy kompaniýalary Türkmenistana döwrewap önümçilik klasterlarynyň gurulşyndan başlap, paýtagtymyzda öýül boşly binägärlik keşfine döretmäge çenli iri tassamalary durmuş eşelemäge gatnaşyp gelýärler. Doganyk ýurdun kompaniýalary ýurdumyzda amala aşyran tassamalaryny halkara standartlary, seismik durnukly tehnologiýalary we innowasion serişdeleri ulanýarlar. Şeýle-de sergide doganyk ýurdun owy hojalyk ulgamyna ýeten sepetleri giňden taşdyrylýar. Dep bolşýary Türkiýanyň azyk senagaty önümleriň giň görnüşi bilen taşdyrylýar. Olaryň hataryna diňe bir taýýar önümler bolman eýsem alyk önümleriniň terligini we hine saklamagy mümkinçilik berýän öňde barajy gaplama enjam baramma. Bu ulgamda tejribe alşmak ýurdumynyň şerki bazarlaryny ýokary hille haritlar bilen öpçetmäge ýardam berýär. Sergi diýwarlyklaryna hime senagatynyň önümlerine de orun berilipdir. Sergi bilen tanışylan dowamyna bir ýere gelenler dünýä standartlaryna laýyk gelýän önümleriň ýokary ekologiýa derejesini bellediler. Türkmen telekeşleri bu orada Türk tehnologiýalaryny we tejribesini netijeli ulanyp, dünýä standartlaryna laýyk gelýän önümleriň önümçiligini ýola goýdular. Erkwata bir haritlara ýurdumynyň içerki bazarına şeýle-de daşary ýurtlarda uluslar belirlýär. Hyzmatlar bu dogy haritlary eksport edici we logistika kompaniýalary tarapyndan taşdyrly. Türkmenistana kuwwatly ulug transit merkezleriniň kemale gelýän şertlerini halkara ulug uğurlaryny ösdürmek üçin Türk hyzmatdaşlaryň ýük akymlaryny dolandyrmak boýunça toplan tejribesi aýraten gazyklanma döredýär. Bilim ulgamynyň diýwarlyklary serge gelenleriň ünsüni öňe çekýär. Türkiýanyň öňde barajy döwlet we hususy uniwersitetleri bakalawriat we magistratura maksatnamalary bilen taşdyrylýar. Hüner uğurlarynyň gataryna binägärlik, injenerçilik we lokmaçylyk alymlary, halkara gatnaşyklary ýaly uğurlary bar. Serge gelenler ýokary okul mekdepleriniň wekillerinden degişli maglumatlar alyp bilýärler. Türkiýanyň akademik toporlarynyň serige gatnaşmagy iki ýurdun arasynda medeni ansanperwer hyzmatdaşlygyň çuňlaşdyrylýanyna şaýatlyk edýär. Ýokary okul mekdepleriniň diýwarlyklary geljeki taliplere uniwersitetleriň alma barlyk kuwwaty bilen tanışmaga mümkinçilik berýän serişdeler bilen öpçenilipdir. Paýtagtymyzdaky Sewda Senagat idarasyna Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň nowatdaky sergisi öz işine dowam edýär.